Aprel aýynyň 15-nde Taliban toparlary Awganistanda ýaşaýan türkmenleriň ýerlerini basyp almak üçin hüjüme geçdiler. Bu waka Türkmenistan serhedine ýakyn ýerleşen Awganistanyň Faryab vilayatynyň Döwletabad etrafynda bolup geçdi. Eller taýakly Taliban toparlary türkmenleriň köp ýyllardan bäri mesken tutunup mal otladyp ekin ekip gelýän ýerlerini ellerinden almak üçin duýdansyz ýagdaýda hüjüm etipdirler. Bu hüjümüň netijesinde köp sanda türkmenler agyr zarba aldylar. 8 kişiniň agyr yaralanmagy bilen gotaran bu çakmyşykda iki türkmeniň saglyk ýagdaýlary kellelerine alan urgular sebäpli soň derejede agyr. Muňa meňzeş waka geçen aýyň soňlarynda ýene-de Faryab vilayatynda ýaşaýan özbekleriň hem başyna gelipdi. Talibanlar diňe ýerleri basyp almak bilen çäklenmän, eýsem aýallary hem elde ýerýärler. Bu hadisalaryň ýygylyk bilen gaýtalanmagyna garamazdan Taliban hökümetinden netijeli çäre görülmeýändigi aýdylýar. Tersine Taliban toparlaryň hüjümleri öňküsünden de beter artýar. Bu bolsa Awganistanda başga etniki halklaryň garşysyna bilkaslaýyn üstü ýapyk diskriminasiýa çäreleriniň alınıp barlaýan bolup biljekdigini öňe çykarýar. Talibanlaryň türkmenlere we özbeklere garşy zulümleri dowam edýärkä, Özbegistandan we Türkmenistandan gelen delegasiýa Taliban bilen dostlukly, doganlykly gatnaşyklaryň hasem östürilmegi üçin ekranlaryň garşysyna geçip poz berdiler.